maskalanam durmusunda çağa adamın durmusunda boluşýaly olum döreýär. Onu dürli gatnaşyklar emele gelýär, maskala ösýär, kämilleşýär, ulolýar. Onuň üçin biz maskalany öwrenilmede onun ösüş derejesini haýsy döwürde bolýanlygy barada maglumat almaly. Eğer yaş maskala bolsa, onun öz aýratyldygy var. Köp ýyllap ýaşap gelýän maskala bolsa, onu ol has durnukly bolýar, onun gatnaşyklary has berk bolýar, onun içinde özüniň düzgünleri, özüniň däpleri, özüniň gatnaşyk düzgünleri, kadalary emele gelýär. Maskalanyň ömrü bir näçe döwürlerden düzülýär. Birinci döwrüne biz ýaş maskala diýip atlandyrýar. Ol esasen maskala döräp 5 ýyl çelli ýa-da maskalada çağı dowulýan wagtyna çelli ýaş maskala diýip olar atlandyryp bolýardy. Çağı dowulandan soň oýam maskalada täze gatnaşyklar emele gelýärdi. Öň iki adamyň arasynda gatnaşyklar bar bolsa inni 3 adam ýa-da başga da agdalar bar, olaryň arasynda gatnaşyklarym köpelip hatçylysymly gatnaşyklary getirip bilerdi. Masalanyň başlangyç deflapky döwrüne döreýän meseleleriň biri masala döredilen wagty şonuň agdalaryň arasyna gatnaşyklaryň, fazlasykly gatnaşyklaryň, bir-birini düşünmeklik gatnaşyklarynyň emele gelmegi gaty möhümdir. Şu döwürde olar masala ýaş çatynjalar, maskala döreýän wagty ýaş çatynjalaryň arasyna adaptasiýa, bir-birine uýgunlaşmak prosesi bolup geçýär. Bu döwürde ýaş maskalaň ýene de bir aýratylyklarının biri ol maskala gatnaşyklaryň tejribesini, maskalada ýaşamagyň tejribesini olar öwrenýärler. Ýaş maskalanyň has berk bolmagy üçin olaryň arasyna döreýän türlü meseleler boýunça ulular maskalaň uly ýaşda agdalary şolary özara düşünmekligi öwretmeli, özara düşünmekligi mümkinçilik şert öwretmeli. Ulular tarapynyň şeýle terbiýeçilik işleriniň geçirilmegi, ýaş maskalany şeýle gollamaklary, ol maskalanyň özara düşünüp ýaşamaklygyna mümkinçilik berýär, olaryň tejribesini artdyrýar.